Dervazanı toylar diýip açaly. Senin için giyew donun biçeli. Dostlar bisen al asmana uçaly. Bul hoşluk gülleriň saňa mübarek. Sahy Murat Adil toyuň mübarek. Hazirin meclisimiziň icazalary bilen assalamu aleykum aziz hormatly muhterem ildaşlar. Tamam dünyada yaşayan musulman dagollarymyz, hemmeleриňiziň mana bu gece 20-nji roza gecesi etýän taat ibadetleriňiz, tutýan rozalaryňyz, okuyan tarawih namazlaryňyz, berýän fitre we zakatlaryňyz Allah dergahynda kabul bolmaklygyny Allah janyň huzurundan dilep, bu hazirin meclisimiziň hem kızgınlı salamlaryny, mehrim we muhabbetlerini siz azizlere yollap, hazirin meclisimiz bilen Sahy Muratcan Adylyň üýlenme toyunyň dawetini Babur daýynyň videosundan Anthoybastan sapasından siz azizlere yolluyor. Sahy Muratcan Adylyň üýlenme toyunyň adresi we mehmanlarymyzyň gelmeklik wagty Penşembe güne ertesi cuma diýen akşamy 14-nji hemelde 1404-nji ýylynda Uluswali Han Çarbagda Kare Gençhanada merhum Molla Hal Mamad aganyň menzilinde. Merhum Molla Hal Mamad aga we Abdulwahid Palwan aganyň aýla maşgalalary we mehmanlarymyzyň gelmekligine garaşyp hoş geldiňiz aýtýan inagalarymyz her ýekilerinden ibarat Muha Haji, Abdurreşid Haji, Abdurrahim Amini, Nasriddin, Pakriddin, Palta Murat, Hacı Murat, Adil Abdülbeşir, Cuma Murat, Ramazan Palwan, Rahim Çopan, Abdülkayyum Gündogda, Beg Murat, Hacı Murat Nazare ve Cawanan Gençhana. Reşit Palwan Reisi Valibal Uluswali Han Çarbag tarapyndan hemme gelen mehmanlara hoş geldiňiz aýtýarys. Ve Aşraf Palwan mesul jalbalamyz hem de merdimiziň hyzmatynda Şebruz hemişe bar. Bu tarapyndan hemmeleriňize hoş geldiňiz aýtýarys. Kahraman walibalarlarymyz börde huzurlar ba Sahy Baýyn agam, Hayrlay Zirnit, Nurullah Zirnit we hem de mana giyewimiz Sahy Murat Adil tarapyndan, Cuma Baýyn agamyz tarapyndan, Nurullah Şahin tarapyndan hemme gelen mehmanlara hoş geldiňiz aýtýarys. Hazirin meclisimiz mana burada bu mecliste teşrif getiren Dilli reis we başga dostlarymyzdan bar. Hemmeler tarapyndan hemme gelen mehmanlara hoş geldiňiz aýtýarys. We hem de hali karar aldyk hazirin meclisimiz tarapyndan Sahy Murat Adylyň dabaral toyunda ketteden kette Uluswali Han Çarbag boýunça time wal walibal etsek. Mana 4 timden ibarat Timi Meyhan, Timi Bastan, Timi Arzu ve Timi İttifak. Timi Meyhan'dan Sahy Baýyn agam ve Timi Bastan'dan Hayrlay Zirnit, Timi Arzu'dan Aşraf Palwan agam, Timi İttifak'tan hem Nurullah Zirnit ve Inayetullah Zirnit. Manynda basa Reisi Valibal Uluswali Han Çarbagdan haýyş etýäs, birleriň kahraman walibalarlarymyzyň kurrasyny, latriýasyny şurda taşlasalar. Al giyew tamam. 2 tane alan giye. Aşağı ver bilmem bakalım. Allah aşkına. Timi Arzu. Timi İttifak. Timi Arzu bilen Timi İttifak awwal. Onam Namaz çıktı. açıyorum açıp Allah. Bastamla meyhanam ikilenecek yani. Tim Bastamla Tim Meyhan. Aziz birodarlar, muhterem binendeler, mana kurakeşligimiz şurada soňuna ýetdi. Bu kurakeşligimiz şundan ibarat Timi Arzu bilen Timi İttifak, Timi Bastan bilen Timi Meyhan. 4 timden ibarat 2 jüft. Bu kahraman walibalarlarymyza toyxana tarapyndan jaýzamyz berende awwala 150 dalar we berende duma hem 100 dalar. We ýaxşy walibal edip aljak bahşişleriňiz tarapdarlaryňyzdan aýry bir gep. Mana indi bolsa aziz birodarlar, merhum Molla Hal Mamad agaň aziz awlady Sahy Muratcan Adylyň üýlenme toyunyň dawety siz azizlere şol hoş gelýärsiňiz, hoşlukda göreliň. Teşekkür.